Serbiyanın premier ministri Aleksandar Vučić Tirana sapara vardı. Bu Serb liderinin Albaniya edýän ilkinji saparydyr. Vučić onun egindesi Edi Rama garşyladı. Rama noýabrda soňky 68 ýylyň içinde Serbiya sapar eden ilkinji Alban premier ministri boldy. İki ýurdun gatnaşyklary 2008-nji ýylda Kosovo garaşsyzlygyny eglan edenden soň dartgynly bolmagyna galýar. Albaniya bu garaşsyzlygy goldasa Serbiya ikrar etmekden ýüze görýär. Belarusda garşysyna sud işi gozalan Yuriy Rubtsow, Lukashenko gümüňi çek diýen tatuýrowka bilen sudyň zalynda peýda boldy. Geçen ýyl ol bu şygary özüniň maýkasyna ýazyp, ünsü özüni çekmege başarypdy. Sonda oňa hereket çäklendirmesi girdilipdi. Ol häzir şol hukmy bozmak bilen iltesikli sud edilýär. Rubtsow özüne bildirilýän aýplamalara protest edip 50 ünçemeti asly kem çekipdi. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede hökümet resmiýetleri şeýlede BMG-niň we YHG-niň wekilleri neşe gaçakçylyg bilen bagly ýüze çykýan jenaýetleriň howpy barada maslahat geçirdiler. Owganistanda öndürilen neşäniň aglaby bölegi Täjikistanyň üstünden geçýär. Owgan wekilleri konferensiýada çykyş edip, yerli resmiýetleriň neşe gaçakçylygynyň öňüni almak üçin ýeterlik terişdeleriniň ýokdugyny aýtdylar. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde Milli Kitapxana günü bellenip geçilýär. Ýurdun onurça kitapxanaçysy ýygnanyp, täze okuýjylary çekmek üçin görülmeli çäreleri maslahat etdiler. Kırgızstanda 300 ogurly kitapxana bar. Siz günüň täzelikleri bilen tanış bolduňyz.